Bir pursatlyk 17-imde galayyn, ýangadan men şol döwrümden ganaýyn. Bir pursatlyk 17-imde galayyn, ýangadan men şol döwrümden ganaýyn. Wah okuwçy döwrüm size döneýin, mehribanym edi klasaşlarym. Wah okuwçy döwrüm size döneýin, mehribanym edi klasaşlarym. Klasaşlarym, klasaşlarym, mehribanym edi klasaşlarym. Klasaşlarym, partadaşlarym, mehribanym edi klasaşlarym. Mehribanym edi partadaşlarym, mehribanym edi klasaşlarym.